Salam qadirli vatandaşlar. İlki bilen geçen günlerde Mar ve Levaf velayetinde tebii bedbahtçılıkta halkımızın ecer çekenlere ve sol bedbahtçılıkta yok olanların hemmesinden çuңur kıynancımı bildirmek isteyen. Bu videoda hükümetin etmeli işlerinden, edip yören işlerinden, bolsa da bolmasa da görülen zatlardan gurrun etçekde. Sebebi näçe açsak, näçe gurrun etsek de, kime yüzlensek de hemme zat boş. Diňe bizim hereket etmegimiz gala. Hazy bir olup birleşmegimiz gala. Türkmen halkym, mert halkym. Şular ýaly bolup geçip ýören zatlary görüp, ay men çıkmasam da, men etmesem de, indi ayağa kalmaya başladılar. Aç başım, dynç başım, ay özleri becererler. Näme etseňiz edin, maňa azar bermäň diýýänler. Ay men şu habarlary görmäne de gorkýan diýýänler. Beýtmäň, gelin, bir bolalım, azy bir bolalım. Sawar käsemiz çenden aşa doldy indi. Gorkmaň, hemmemiz bir bolsak, hiç kim hiç zat edip bilmeýär bize. Eğer bizi yeke goýaýsaňyz, hemme edilen aladalar buğca çıkar. Halmyrada, sapara, bizim için etýän aladalarımız. Biz öz halkımız için, öz yurdumuz için, özümüzün geleceğimizin, çağalarımızın geleceği için etýän aladalarımız hemme zat buğca çıkar. Ay bir menin goşulanım bilen hiç zat edip bolmaz diýmän. Her kim öz içinden şeyle pikir etse, hakykatdanam hiç zat edip bolmaýar. Hiç zat edip bilmeýärsen. Bir adamdan ýuwaş köpelşer. Bir adam bir adamdır. Dama dama köl olar diýip köneden gelen naklymız vardır. El eli ýuwar, iki el birigip yüzü diýişler ýaly hemmemiz birleşip hemmemiz birbirimizin elimizi tutsak ýuwulmajak ýüzem galmaz, ýykylmajak haramdagam diktatoram galmaz. Bizim bu çıkışlarımızı görüp haramhor ve onun gücükleri ýoş çekilmene başladılar. Her hili hareketler çıkarıp başladılar indi ünsürüp görýän bolsaňyz. Indi olsam eziz halkym, ýoş wagt ýakynlaşdy. Vatanım diýýänler, içiňizde men edip biljek şu işi diýýäniňiz bar bolsa, diňe İstanbul üçin ýüzlenýän, diňe İstanbul üçin geljekki mitinge gatnaşjak vatandaşlar like koyun. Videonun açağında göreli sanymyzy göreli näçe adam bolduk. Biz ýetýäsmi şoňa ýa ýene köpeleliň videolary paylaşyň, bir-birimizi görmedikler vardır, görsünler. Belki sosiýetçilerde paylaşyň. Beğenip like koymaň. Nirden görseňiz diňe kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Ýöne gatnaşyp biläjek adamlaryň sanyny bilmek üçin İstanbuldakylar like koyun. Haýyş sizden. Näçe adam el ele bolandığımızı ve azdı birligimizi görelim. Gorkmaň, goýan like'laryňyzy hiç kim bilip bilmeýär. Arkaýyn olun ondan. Ýene bir haýyşym var. Hiç bir ýurdun liderlerinden kömek soramaň. Sebebi peýdasy ýok. Olar bizim üçin hiç zat etmeýärler, ýerinden hem gymyldamaýarlar. Eden ýagdaýlarynda da soňundan ýene biz jogap bermeli bolýas o zatlara. Bizim özümüze kyn bolýar. Indi bundan sonra bizim etmeli işimiz diňe ýaşaýan ýa-da işleýän ýerimizde kanuna laýyklykda miting üçin ruhsat almaly we kanuny bozulmajak bir şekilde mitingi geçirmek gala bize. Eziz halkım, yurdumuzun adyny, bayragyny, türkmen diýimizi, mert türkmenler diýimizi go tarapdan dünýä tanadalyň.
Son koyalım indi, toçka koyalım şu işlere. Birazcık mert olalım. Nem olsadan biz Oğuzhan'ın nesilleri. Çağalarımızın geleceği için, özümüzün geleceğimiz için bir mert ve azı bir Türkmenliğimizi görkedelim. Bu videonu dinlediğiniz için köp köp sağ olsun diyen. Sağlıkta olun. Görüşeceğince sağmanca oturun.